Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepdeniň esas temalar şol sany iň köp okuju dinleýiji çeken makallalarymyz, gepleşiklerimiz türkmen howa ýollarynyň uçarynyň Parisde saklanmagy, Aşgabatda dören ýumurtga gytçylygy, Türkmenistanyň döwlet işgärlerine gyt harytlaryň nowatyny görünmezlik barada berilen tawsyryk we çilim nowatyny dören dagwa jenjeller, nowatlary edilen polisiýa gözegçiliginiň güýçlenmegi, türkmen telewizionynyň gepleşikleriniň many-mazmuny beýlekler barada boldy. Ortaýadyň Türkiýedäki elçisiniň Ankarada atylyp öldürilişi baradaky video habarymyz iň köp görülen bolsa, Ýewropadaky türkmen diasporasynyň tejribeleri, Prezident Sapar Murat Niýazowyň ýogalanyny 10 ýyl bollatly gepleşiklerimiz has köp tesgirçi, söhbetleşjekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna girip öz pikirleriňizi aýtmagy, tejribelerinizi paýlaşmagy çagyrýar. Türkmen telewizionyny ýurdun bazarlaryna ilatyň sarp edýän önümleriniň uly bolçulugynyň döredilendigini habar berýär. Ýöne ýurt içinden gelip boşan habarlar ilki daşary ýurtlardan getirilýän käbir azyk önümleriniň gytalandygyny tasdiklasa, soňra ýurt içinde öndürilýän ýumurtga, tow eti ýaly önümleriň hem gytalandygyny görkezýär. Bu ýagda yerli çeşmeleriň tasdiklamaklaryna görä, owa adamlarynyň hojalygyny öndürilýän towuk ýumurtga önümleriniň bazara çykarylymagyna, şäherlere getirilip satylmagyna girdilen çäklendirmeler bilen bagly bolup görünýär. Bu arada kärdeşim Sehranyň Aşgabatly synçy Aman Murat Bugaýewiň geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi bilelikde dinläliň. Bellemelerde tutuş Türkmenistan'da bir towuk ýumurtga berli tow eten bir wada dukarlardan, bazarlardan gitti. Tow etini tapmadan ulagyllarla boldy. Ýumurtkanyň birden ýitirim bolmagynyň sebebi edil bir aňyrçak derejede aýdylanyp, ýöne ýumurtka gytçylygy duýully soňky 10 günne garaz azda kämli ýumurtka satyp çykarylyp başlandy. Bu ýagda ýumurtka umumyň ikaçemesi tapdyrmady kuwatlarym boldy. Aman Murada, edil häzirki wagtda ýumurtgany nirelerden satyn alyp bolýar, nirelerde de tapdyrmaýar. Çok ýumurtkasy juda köp ýerde tapdyrmaýar. Many olar bilen şol şäherde öňden köne atly bazarlar bar. Häzirki işläp başlan paýtagtda öňkü mir bazary ýa-da öňkü sumur bazary diýip atlandyrılan häzirki äri moşaratly bazarda galy bersede Aşgabat şäherine bir ýydan uly sowda merkezleri bar. 10 ýyl awadan soň diplomaty sowda merkezi bar. Galy berse senagatçylar we hereketçiler birleşiginiň bagtyarlyk, berkararlyk diýip asan sowda we diňjal merkezleri bar. Ana şularda da ýumurtka tapdyran okgaty juda gyp ýumurtkanyň esas tapdyrýan ýeri bir Ortvalar diýip atlandyrylýan merkez bazarda bilen çendan Tekavalar diýip atlandyrylýan bazarda tapdyrýar ýöne şol ýumurtkalary hususy eçilikdäki adamlar tarapyndan näme döwlet karlaryna satylýar. Özüňse satylýan ýumurtkalaryň bahasy mundan 4-5 ay uzaklygyny kesdeden köprek kymmatly. Tomsun aýaklaryna güýdüň başyna bir towuk ýumurtkasynyň bahasy 30 tenge durýardy. Häzir şol towuk ýumurtkasynyň biriniň bahasy 66 tenge durýar. Özüm bellemelerde şonun islenlik mukdarda satın alıp bolanyp, çäkli mukdarda her ele 10 ýumurtkany satýarlar. Aman Murada, bu gytçylygyň sebebi barady resmiler tarapyndan bir maglumat ýa-da düşündiriş berilýärmi? Resmiler tarapyndan hiç ýerli düşündiriş berileni ok. Bizde ähli bagtyarlyk zamanasy diýip wasfetmek bilen geçdi. Ýöne ilat köpçüliginiň içinde bolan düşündiriş bar. Adamlaryň aýtmagyna görä, hususy elçiligindäki towuk saklaýanlary bazara getirip ýumurtka satmak gadagan edilipdir. Näme üçin şol towuklaryň keselli bolmagy mümkinmişin. Ýa bolmasa bir Mari Lewap welaýatynyň adamlar köpçülükle ýumurtka getirýärdiler. Sowda etmek niyeti bilen olar hatda bazarlara barman eýsen şol ýaşaýşlarynyň kapysyny kakyp ýumurtka berekmene şunça ýumurtka diýip juda arzanlahadan ýumurtka satýardylar. Ine şolara da sowda etmekle gadaganlyk diýilipdir. Eger ele düşseler onu gizliň ogry sowda
edýän adamlar hökmüne çäre görüljek hemde şol administrativ çäräniňde ulu mukdardaky pul jerimeti boljaklygy duýdurulupdy. Olan birinji gerek ele düşünme şeylemişim, ondan sonra onu näşeýje unyny selli tutsak etmek haýwatyna maksatlar ne şeyler hakýada garap sul sektordan gelýän yumurtga dol kesildi. Bir döwlet sektorunda da senatçylar we telekeçiler birleşigi diýilýäne bil baglaýarlar, ulu işleri bitirýän aýdylýar ýöne söwürýäne, işbirýäne yumurtga bolyn judakyp paýtatdy. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly Seýinçi Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. 21 dekabrda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Muratniýazowyň ýok bolanyny 10 ýyl boldy. Kär meseleleri maslahatlaşırın. Vakt gidip barya pahtada gidenak. Ne hiletçemden bilemdak. Gelinkirliğim var. Liydürgünçülüğüm var. Arkayınlığım var. Korumaçılık meselelerine idealiyaniz bir Türkmenistan'a geçiyenler del. Men bunu bu hikayeme çağırandak. Yöne Türkmenistan'ın kurun egirme dokma fabriklamını işletmek için 500 min tonna peşinden pahta gerek. Şolum şu at yetenek. 1940-njy ýylda Aşgabat oblastynda doglan Niýaz Sowet Soýuzynyň soňky ýyllaryna Türkmenistan SSR-niň Kommunistik Partiýasynyň baş sekretary, Sowet Soýuzynyň Kommunistik Partiýasynyň Merkez Komitetiniň syýasy bürosynyň agdasy, soň aradan çykýança Türkmenistanyň prezidenti bolup işledi. Adynyň Serdar Beyk Saparmurat Türkmen başlyp tutulmagyny gowy gören Niýazow Türkmenistanyň naşarda özüni günüň uğruna aýlanýan altyn çaýlan heýkellikdirmek, özüniň we ejesiniň adyny kalendara giridip aýatlaryny görmek, Alymlar Akademiýasyny, opera we balet teatryny yapmak ýaly geň hereketleri bilen tanarly. Şeýle öz adyndan çap edilen ruhnamany, hökmany okulmaly, egzamen tapşyrylmaly kitap edip, bu kitaby 3 gede okanyň gün cennete düşýekdigini aýdypdy. Şol ruwatda Sapar Muratniýazowyň ýurt dolanlaryň ýyllaryny Türkmenistanyň neşe söwdasy we neşe keşlik giň ýaýrady. Türkmen türmeleri tutsagdan harynly dolarly we täze tutsaglara yer boşatmak üçin her ýyl Gadir giýjesine gabat prezidentiň günä geçmeleri esasynda müňläp tutsag azatlyga goýberildi. Ýöne 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakasy prezidentiň janyna kastetdi synanşygy diýilýän bilen bagly uzak möhletli türme wasalanlaryň azatlyga çykmagy, hatda olaryň soňky galy barada maglumat almak hem kıyın boldy. Şeýle-de Niýazow onlar üçin milli howpsuzlyk afiserini türme basdy. Ol öz saýlap seçen we ýokary wezifelere çeken kadrlaryny ýygydarlyk aralamak, aýlykdan kesmek, başga iş bermän işden kowmak we jazalandyrmak käfiýetleri bilen tanarly. Şeýle-de Niýazow ýokarda bir para alsa aşagdakylaryň arkaýyn alýanlygyny aýdardy. Baş prokuraturanyň paraxana öwürlendigini tanqid edipdi we azatlygy dinleýänler hakyna şeýle diýipdi. AFT'de Tayyip azatlygy radiostasyny dinleýärdi. Ondan ýaly plany Türkmen başa para verip durýarlar. Bir neresi dalýana gönül. Odal resmiýetiň harbylaryň käbiriniň ýatlamalarına görä ömürlük prezident diýip eglan edilen Niýazowyň ölümi köpler üçin garaşylmadyk zat boldy. Resmi maglumaty görä ol 21-nji dekabrda ýok boldy. Emma Aşgabatyň merkezinde Harby polkunyň afiseriniň sözlerine görä bu wakadan bir hepde öň onuň gulluk edýän polkuny odal bolmadyk galagop ýagdaýlar başlanýar. Ýagny polkda harby hüsgarlygyň eglan edilmeginiň mümkinligi duýdurulýar we ýokardan ýürüýt adamlar gelip polkdaky çap edýän, kopiýa nusgalýan maşinleri möhürleýärler. İçeri İşler Ministrliginiň 6-njy bölümini işlen bir afiser hem bu wakadan bir hepden odal bolmayan giň ýagdaýlaryň bolanyny görüň berdi. Niýazow döwründe Türkmenatlar Birleşiginiň başlygy bolan Gelli Kärizow öňkü prezident ýok bolanyny owadan nepe türmesine otyrdy. Ol şol günler tutsaglara ýoguz zaryan türme gödäwçileriniň hem biraz ýumşan ýaly görünendigini, türmäniň ýokarsyna bolsa dik uçaryň diýinman aýlananlygyny ýatlaýar. Şowun owadan nepäň üstünden bol vertolyot eýlek-beýlek ýöne aýlanyp ýörüp. Niýazow ýok bolandan soň häkimiýet başyna gelen Berdimuhammedow Türkmenistanyň odal ýol berilmedik internete biraz ýol açdy we öňkü prezidentiň geň taň çäklendirmeleriniň bir toparyny ýatyrdy. Altyn çaýlan heýkelini merkezden şäheriň çetine çıkardı. Ruhnamany bolsa okuw programmasyndan aýyrdy. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Niýazowyň ýok bolan güni münasibetli çap eden makalasyna tesvir eden okuwçylarymyzyň biri Türkmenistanyň şu günkü problemalaryň Niýazowdan başlananyny aýtsa, ýene biri şeýle ýazýar. Yatan ýeri ýagty bolsun, ýalňyşlar barym bolsa da halky düşünürdi. Hiç kimi de ýokdy.
İňuli ýalňyşy bolsa intelligensiýany ýok etdi we özünden soň prezident boljak gowy adam taýýarlamady diýip bir okujymyz ýazypdyr. Başga bir okujymyz Ukrainaly Serdar bolsa şeýle ýazýar. Türkmenbaşy beýik prezident entek ýeriň ýüzünde bolanok we ol beýik adam bolluk hemde biziň ýüregimizde baky ýaşar. Size bolsa halk kommentariýa ýazmak gataňsa, siz öz maşgalaňyzda çörek tapyp berip bileňiz, 5 million halka çörek tapyp bermek, ýurdu dolandyrmak, parahatçylyk üpçün etmek ýeňilläl. Ýaşul halky alada edip giýje de ýatyp bilýänler. Dil bolsa öl ýere biten zat. Esser döwründe bolup durma hak hukuk. Şol wagt gorap bildiňizmi halkyň hak hukugyny näip Ukrainaly Serdar ýazýar. Emma Ukrainalı Serdaryň aýdýan minnetdarlyk sözlerine garamazdan sosial ulgamlarda çykýan habarlara görä prezident Berdimuhammedow we beýleki resmiler Sapar Murat Niýazowyň Aşgabatdaky ýadygarlygyny gul goýmak dawarasynda gatnaşmandyr. Metduwatda ilkinji prezident barada makalaryň çap edilmänligi, gysgazyk taýýarlanan resmi habarda bolsa odal onuň adyna goşulan beýik türkmenbaşy Serdar sözleriniň hem taşlananyny aýdylýar. Eýsem bu 10 ýyl Sapar Murat Niýazowyň guran 20 ýyllyk şahsiýet kultunyň taryhyň hendegini zyňylýanyny aňladýarmy? Biz bu arada Aşgabatly ýaz Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýarys. Aman Murat, Sapar Murat Niýazow ne derejede ýatlanýar şuňkun? Şuňkun Sapar Murat Niýazow resmi derejede ýatlanmaýar diýen ýaryn ýylly bir gezet aradan çykan senesi ýani 27 dekabr güni Aşgabat şäheriniň 10 ýyl awadançylyk diýip atlandyrylýan ýaşdaky ýadygarlygyny hanlyga adamlar baryp gullestelerini goýup gaýdýarlar. Bar bolan şol ýokun bolmasa Aşgabat şäherinde men barmak bu kuwahanamy okgörün ýöne ağından bir 20-30 ýerde Aşgabat şäherinde Niýazowyň entem ýadygarlyklary otur, ýöne beýleki ýadygarlyklary goýulan gullestesine ýa-da şoňa barıp şonu ýatlaýan adamy gözüň düşenok. Ýa-da Niýazowyň siýasy mirasyna, ýani işlän nurny jemgyýetiň berýän bahasy süräge getirjek bolýarlar, amma ýöne bir galyp ýalan siýasat, ýalan baha hasap edýän Niýazowyň Türkmenistany ýolbaşçylyk eden 21 ýylyna ýöreden siýasatyna Türkmenistanyň şuň hiç ýylly siýasy baha berilenok. Niýazowyň ýöreden siýasatyna, siýasy mirasyna berilýän baha dällik düşünýän özüme bir Niýazowyň prezidentlik eden uğrunda onun aradan çıkanının doğruluk geçen 10 yılda özünü bize başlayanların yani Niýazow uğrunda dürlü wazife baskansaklaryny eýleýärlerin häzirim şol wazife baskansaklaryny eýleýärlerin Niýazow özleriniň ilham gözbaşlaýan yazdy şahyrlaryň, huzojniklaryň, kompozitorlaryň, aýdymçylaryň öz-özüne berýän bahasy düşünýän bularyň olary bilen şol adamlara Niýazow uğrundaky ýahasga işli ýaranjaklaryň özüne berýän bahasy. Ine tapkon ýyllar şolaryň ýekezetde Niýazow ýaşap ýekesetriýän metbotda habar berisleri işlerini dünkü keramat sayan adamlar hakynda çıkşam eden oklar. Aman Murat, belki bir metduwatda bir Niýazow'a garşy gadaganlyk bardyr. Belki şoň üçin olar çykyş edip bilýänler. Şeýle zat bolup bilermi? Men edilgende aýtdym, Niýazowyň siýasatyny ýöreden iş diline tek siýasat baha berilenok, şeýle Gorkozman ýeň astyndan berilýän gorkozmaryň bar bolmagy bolan juda ähtimal meňe şuna bolan gol ýapasym, ananasym berýär Türkmenistanyny girdilýän gadaganlyklaryň hiç biri ýer ortalaýyn aýdylanok. Meselem ýöredilýän Karasany hakynda da, gaýry meseller hakynda da, gadaganlyklar hakynda da hiç resmi ýagdaýda gurrun edilenok, ýöne dillen, oguryn berilen tapşyryklaryň bolan amal edilýärligine göre gelýär. Soňky 25 ýyl bolup 26-njy ýyla gitdi. Aman radynda şu Sowet Soýuzy darganyndan soň öňkü Sowet siýasy liderlerine bagyşlanan ýa Sowet Soýuzy hakynda ýazylan goşgular üýtgedilip Türkmenistan hakynda ýazylan goşgular ýar edilip çap edilip başlandy ýa-da öňkü Serdaryň ady soňky Türkmen Serdarynyň ady bilen çalşyryldy. Şeýle ýagdaýlar bolup geçdi. Muny edebiýat bilen gazyklanýandan köpüsi bilýär. Eýsem soňky 10 ýylda öňkü Niýazow barada ýazylan goşgularyň üýtgedilip täze prezidentiň ady bilen baglanşdyrylyp çap edilen halatlar boldymy? Sağ-serler wagtda beýleki wagtda. Şeýle zat gözüňe diýildimi siziň? Şeýle zat isleýän ýerinden
bolýar. Meselem Aydaly Niyaz döwründäki siýasaty gulluk eden şahirleriň biri ol. Biz Ulu Halife hökmünde de fiýleýär. Merhum Berdinazar Hudaýnazaryň sözlerine Akmurat Sarif Serdar diýip aýdym döredip. Dine şu Serdar aýdymdan Leyla Şadyrdy we Zehirli aýdymçy günne bolmanyny telewizionyada, radioda 10 gezekde aýdýardy. Ine Niyaz aradan çykandan soňra Serdar hakyndaky aýdyma ýatyryldy. Ünlü şol döreden Akmurat Saray'nın özü olin, şol süýnem Maktumuladyňdaky halkara döwlet bayrağınadan Akmurat Saray bolsa ünlü häzir telewizionyada mawy ekranna şoňady bagtyarlyk diýip çalýar. Adny köp bagtyarlyk diýip çalýar. Ýa bolmasa Niyaz döwründaky halk ýazgyslyň ada olan ýazgylar bular juda ine şolaram özlerinin goşgularyny ütködüp gidip oturýarlar. Meselem onu başda şol yazdylaryň bir şu şahirlerin şu Niyaz döwründaky ýylyk bermen orta askan şahirler öň efter döwründe ýazan goşgularyny bäk garaşdyrlyk döwrüne getirdiler. Meselem Aydaly Atamrat Atabaýewiň Aktyabr bagtymyzyň göz başlayan goşgusy bardy. Şoýlen atdy kitabym çap edilýär. Garaşdyrlyk kazanyldy, ol garaşdyrlyk Aktyabr aýynda, 91 Aktyabrynda elan edildi. Şoň bir käbir setirlerini ütköpdi-de Aktyabr bagtymyzyň göz başy sebäbi garaşdyrlyk diýip. Amanrat Saparmurat Niyazyň öleni günü bilen bagly habarlarda Niyazyň adyna berilen epitetleriň türkmen başy Serdar Beýik diýen ýaly sözleriň ulanmaýanlygyny aýdýarlar. Türkmen metoduna eýsem bu dogrymy? Bir haty dogry habar. Meselem ýöne şäherden böwrüm dinledýän ýagdaý sebäbi Beýik Saparmurat türkmen başy diýilen ad Niyazyň özüniň haylawalan ady bolmagy mümkin bolan aslynda Türkmenistanyň iň ýokary döwlet guramasy, kanun çykarjy gurama hasap edilen halk maslahatynyň hem-de Türkmenistanyň mezlisiniň kabul eden kanunlary, kararlary bilen resmi ýagdaýda daxlanak. Şu kanunları, şu kanunu, şu karar, şu meseleli yatıran adam yok. Diýmek Türkmenistan öz kabul eden kanunlarına da hormat koýanok. Wagty ütkünde bilen kanunlar öz-özünden ýatyp galy. Ine bu gynanlardy sebäbi diýmek öz karan kanunyna hormat koýmazlyk bolýar. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jem programmamyzy Ýazgy Hudaýberdi Haly bilen dowam etdirýär. Hudaýberdine Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazyň syýasy mirasyna berilýän bahy, ýagny onuň undurup barmagy barada geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Mälim bolşal Saparmurat Niýazow mejlis tarapyndan dakylan ad hem Beýik Türkmen başy ýa Türkmen başy ady hem inni tarihin kendigine taşlanýan ýaly. Şoňdan bir wagtda Saparmurat Niýazowyň syýasat bilen baglanykda ýurtdan çykan ýazgylar, şahirler, alimler meselesi hem keserip dursa, şol adamlar daşary ýurtlarda öz işlerini dowam etdirdiler, almy gözleglerini dowam etdirdiler. Emma şolaryň bir näsesi şüýlünhe aradan çykdy, mundan öň aradan çykanlar hemme şol adamlaryň ýygyna galan almy mirasy, edebi mirasy bilen baglykda ýaz hökmüne näme pikir edýäňiz sebäbi ol miras Türkmen halkyna degişli. Şoňdan birlikde dolar daşary ýurtlarda ýatyr. Bizim öz töweregimizde şüýlüň özünde 3 tane belli adam aradan çykdy. Ol Nazar Hudaýberdi, Azatlyk radiosynyň öňkü diktor hem jurnalisti Şahir Şirali Nurmurat, soňra da tarihçi Şöhrat Kadirov. Indi şolaryň hakykatdan hem ömrü işi Türkmenistan bilen berk baglanyşykly, olar öz halkyna, öz ýurduna hyzmat etdiler, nirede de bolsa. Ýygyna şolaryň diňe mirasy galdy. Şol mirasy ýygnamak, şoňa eýe çykmak meselesi agyr ynjyk mesele. Sebäbi Türkmenistanyň onsuzam bir arxiv maglumatları beýle köp däl. Türkmenistanyň öňkü taryhyna degişli maglumatlary biz dünýäniň başga ýerlerinden gözleýäs. Täze taryhymyzy, şunyň taryhyny döretjek maglumatlary bolsa eýe çykylanok. Ne Nazar Hudaýberdiň alsak, ol ýöne köy jurnalisti göräýmäge, ýöne ol Türkmenistan bilen berk baglanyşyklydy.
Oňa gaty köp hatlar geldi, habarlar geldi. Ol ummasız kän arhiv ýygynady. Şol arhivlerim hupsuzluk çäreleri sebäpli görkezmän özüne saklaýady, berk eýe çykýady. Elbetde men olaryň sanawynyň näçidigini biljek däl, ýöne arhiviniň bardygyny bilýän. Hudaýberdi bagışla söýdüň öleň. Nazar Hudaýberdi arhivden başga bir wagda 3 kitabyň üstünde işleýänligini hem aýdardy. Olam dogry, sebäbi şonun bir kitabyndan meniň habarym bar. 50-nji ýyllaryň halaç durmuşy, halaç owalarynyň hal ýagdaýy hemde özüniň terjime hal bilen baglanyşykly maglumatlary ýazga geçiripdir. Şonu maňa iýerdi. Men onu okap öz pikirimi ona gönderipdim. Şo da gaty gymmatly maglumat, sebäbi şo ýerde meniň öň eşitmedik zatlarym bar. Hudaýber Türkmenistanyň gelip gokşan habarlara görä Şahir Şiraliň ölümi oň muştoklaryny gaty sartyrypdyr. Hatda hünürýän aglap gören adamlaryň hem bolanyny gaýdylýar. Şiraliň ýerinde de goşgulary garly elbetde beýleki zatlaryň beýleki ýatlamalary beýleki bolsa da bardyr. Indi Şiraliň mirasy bardy näme pikir edýär? Şiraliň mirasy da gaty göz goýny ýagdaýda, sebäbi Şiraliň diňe goşgulary hemem türkmen dilindäki zatlary çykdy. Ol soňky döwürde rus diline de bir näçe eserler ýazdy. Ol eserlerden biri Moskwada Druzhba Narod jurnalyna çap boldy. Beýlekilerini çykartmany ýetişmedi. Ýöne onuň gol ýazmasy arhiwi gaty göz goýny ýagdaýda ine goloýda Şiraliň 40-na gatnaşan biziň ýazyjy ýoldaşymyz Ak Muhammed Gulsapar gözüni ýaşardyp gurrun berdi. Onuň mirasy taşlanýar diýip. Şol taşlanan mirasy da Ak Muhammed Gulsaparyň sözüne görä onuň ulugydy. Tereza men alaryn diýip aýdypdyr, söz beripdir. Ýöne Terezanyň ony nähil alanlygy, nähil ýygnanlygy entek anyk däl. Ikinji bir tarapdan Şiraliň ýan ýoldaşy Maral. Maralym öz gezeginde jurnalistdi, ol Urfiyetde ýokary okujaýyny oturdy, tanışlary bardy. Şonunum ençeme maglumat galypdyr, arhiv galypdyr, suratlar galypdyr. Şoňa da eýe ýok diýip Ak Muhammed Gulsapar gözüni ýaşardyp gurrun berdi. Hudaýberdi Şiralyň taryh salym Şöhrat Kadyra geçdik. Şöhrat Kadyr öz wagtyny öňkü taryhçylardan Türkmenistan barada galan materiallar, arhiv materiallaryny, suratlary hem toplap berdi. Indi onuň özüniň hem ýerinde arhiv materiallary galy. Özüm bu materiallar Türkmen taryhy üçin gaty wajyp, gaty möhüm materiallar bolup biler. Şöhrat Kadyryň arhiv materiallary babatda näme pikir edýär? Onun arhiv materialları da şeylerek ýagdaýda Şöhrat bellenmeli tarapy gaty işçiň adamdy, ol arhivlere girýärdi, arhivlerden materiallar alýardy. Meselem Şöhrat Kadyrda Türkmenistanyny 1904-nji ýylda düşürilen surat bar diýip Ak Muhammed Gulsapar gurrun berdi. Ol bir gaty ütgeşik zat, tarih üçin ören gymmatly zat. Ine şolar ýaly maglumat bardy, ençeme gol ýazmalar toplapdy, arhiwe giripdi. Şoň bilen birlikde Şöhratyň özüni öňkü tarihçi hem etnograf Karpowyň arhiwinden alynan maglumatlar bardy. Ýene de bir arhiwi eýesiz bolan adam, o da Marushenko diýilen adam. Marushenko diýileni arheolog özü, asyl käri, ýöne arheolog bolmak bilen birlikde olar etnografam bolýarlar. Şol Marushenko'da birden ýogully, şonuň ýygyna ýygnan maglumatlary, tarihlary eýesiz galdy. Ine şol Marushenko degişli, Karpov degişli, şonuň bilen birlikde Şöhrat Kadyryň özüniň toplan zatlary da häzir eýesiz. Ikinji bir tarapdan egerde Şiraliň ýady bolmasa Nazar Hudaýberdiň öýü hem onuň ýygyna çağılary bolsa, Şöhrat Kadyr ömrüniň soňky bölegini ol ýurtdan beýleki bir ýurda göçmeli boldy. Belli bir wagtda Şwetsiýada ýaşady. Soňky günlerde, soňky 2 ýylyň dowamyny ol Urfiyetde bolupdyr. Şoň üçin ol arhiv nirede häzir? Şwetsiýadamy, Norwegiýadamy ýa-da Urfiyetde? Şu zatlarym entek anyklananok, şu zatlary Türkmenistan eýe çyksa, Türkmenistanyny arhiv ýygnamak barada bir ýörüte tagalla edilse, ýa-da bir merkez döredilse gowy bolardy. Sebäbi dünýä tejribesinde şeýle kynçylyklar bar. Meselem Rus ýazgysy Ivan Turgenewiň arhiwi Fransiýada galypdyr. Häzir ol Fransiýada saklanýar. Şonu Urfiyet ýygyna alyp bilenok. Turgenewiň arhivini görjek adamlar Fransiýa ýörüte gelmeli bolýarlar. Ine şolar ýaly kynçylyklaryň biziň tarihçilerimiz üçin ýa-da edebiýatçylarymyz üçin döremek gaty mümkin. Şeýle baý hazyna, gaty bir gymmatly hazyna
yetip barya. Soňky günlerde Türkmenistanyny halk dörejligini aýagly seretmek barada resmi derejede gurrunlar gozgolly. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň resmileri ýurtdan çykan ýa-da ýurdun daşyna emele gelen ýöne aslynda türkmen halkyna degişli bolan arxiv maglumatlaryna aýagly gararlar diýip umyd edýän. Hormatly dinleyijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdeniň jem programmamyzy geçirip gutarýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.